Balkan vilayatynyň administrativ merkezine çörek öndürýän bir kärhananyň öňünde çörek satyn almaga istek bildirýän adamlaryň uzyň nowatlary emele gelýär. Ol ýerde buhanka çöregi her ele 2-den satylýar. Ahal vilayatynyň paýtagty Änew şäherine ýerleşen stadionyň öňünde soňky wagtlarda 1-den sagat 8-9 aralygynda döwletiň guramagyny un satylýar. Ýöne satylýan un oňa istek bildirýänleriň hemmesine ýetmeýär. Adamlar soğukda un nowatyna garaşmaga mejbur bolýar. Günwatar Türkmenistanda ýerleşýän Türkmenbaş şäheriniň Awaza köçesiniň ugrundaky döwleti degişli çörek kärhanasyny halk diline pekarnyda buhanka çöregi her ele 2-den satylýar. Kärhananyň öňünde 1 sagat 8-den öň çörek satyn almaga garaşýan adamlaryň uzy nowaty emele gelýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň vilayata sapar eden habarçysy gezdenlik şertlerini 18-nji dekabrda maglumat berdi. Agzalyan pekarny Türkmenbaşynyň ozal 2-nji mikroraýony atlandyrylan häzirki Awaza şäherçesiniň Awaza köçesiniň ugruna ýerleşýär. Ol ýerde buhanka her ele 2-den satylýar. Entek sagat 8-de pekarny açylmanka onuň öňünde çörek nowaty dörýär. 20 minutyň dowamyna çörek derrew satylyp gutorýar. Pekarnynyň gapysyna öýlen 3-de çörek satylar diýen ýazgy asylýar diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä ol ýerde buhanka çöregi 1-den her ele 2-den satylýar. Bir buhankanyň bahasy pekarnyda 60 tengeden satylýar. Ýöne ol ýerde buhanka ýetmedikler hususy dükanlarda onuň bahasyny 1 manatdan satyn almaly bolýarlar diýip habarçy sözüne goşdy. Adamlar dymýarlar, gorkýarlar, sabr edýärler, bolmolsa şudur öýdýärler diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Maglumat üçin aýdylsa Awaza milli siýahatçylyk zoology bilen Türkmenbaş şäheriniň Awaza şäherçesiniň arasynda ara baglanşyk ýok. 21-nji noýabrda Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady gatnaşyklary ministrliginiň resmi web sahypasy Balkan vilayatynyň Serdar şäherine ýerleşýän bir çörek kärhanasyna her gün 1100 tonna çöregiň bişirilýändigini öňe sürdi. Beýlik tarapdan günorta Türkmenistanda da döwletiň himayatyna un çörek üpçünçiliginiň ýoly goýulşy hadaly däl. Ahal vilayatynyň häzirki paýtagty Änew şäherine ýerleşen stadionyň öňündäki boş meýdançada soňky wagtlarda 1 sagat 8-den 9-a çenli 1 sagatyň dowamyna döwletiň himayatyna un satylýar. Bu barada vilayatyň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna 18-nji dekabrda maglumat berdi. Ýöne onuň sözlerine görä un nowaty garaşýanlaryň hemmesine ýetmeýär. Şunlar soňky 4 gün bäri 1 sagat 6-da un almak üçin stadionyň öňündäki un satylýan meýdançada nowata garaşýarys. Onuň belli bir satylýan güni ýok. Satylýan un garaşýanlaryň hemmesine ýetmeýär, az mukdarda paýlanýar diýip ýerli ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Öňündäki boş meýdanda un satylýan stadion Änew şäheri bilen Mawtumuly şäherçesiniň aralygynda ýerleşýär. Soňky 4 gün bäri sowukda nowata ýazylyp kösenip una garaşýarys. Ýöne un gelmeýär. Başga etrafa uğruduldu diýip boş habar gelýär diýip Ahal vilayatynyň beýlik bir ýaşaýjysy stadionyň öňünde satylýan un barada Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýartasak 13-nji dekabrda Aşgabat şäheriniň Ahal we Balkan vilayatynyň un bilen üpçünçiliginiň beýlik vilayatlardan has ileri tutulýanlygyny daşowdyň un kärhanasynyň işgari Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun beripdi. 4-nji dekabrda Azatlygyň paýtagty habarçysy Aşgabatyň Älim Oşar wazyryna tamdyr çöregiň bahasynyň 3-5 manat aralygyna satylýanlygyny habar verdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow geçiren soňky maslahatlarynyň gün tertibinde bazarlaryň haryt üpçünçiligi baradaky ýagdaýlary gozgudy. Resmi medpuwatda ilatyň un we çörek ýetmezçiligi barada gurrun gozgulmaýar.